Gepler Azatlyk radiosu hormatly dinleyijiler, habarlar günnäligimizi dinleýärsiňiz. Azerbaýjanyň döwlet prokuror Baku sudynyň adam hukuklaryny goraýjy aktivistler Leyla Yunus bilen onuň adamsy Arif Yunus'a 11 we 9 ýyl türme tutuklugyny bermegini soraýar. Hukuk goraýjylar bu jüýdüň prezident Ilham Aliýewiň başga pikirler basyp ýatyrma uruna kampaniýasynyň gurbany edilýändigini öňe sürýärler. Temany kärdeşim Sehra dowam etdirýär. Azerbaýjanyň döwlet prokuroru Bakuň sudyna adam hukuklaryny goraýjy Leyla Yunus'y 11 ýyl türme tutuklugyny hökm etmegi sorady. Bakuň agyr jenaýatçylyklar boýunça sudyna 6 awgustda iwerilen beýannamada prokuror şeýlede Leyla Yunus'yň adamsy Arif Yunus'y 9 ýyl türme tutuklugyny hökm etmegi soraýar. Ýaly watany dönüklik, hilegärlik, galplyk, salgytdan gaçmaklyk we bikanun biznes etmek bilen bagly aýplamalary ýönkelýär. 27-nji iýulda başlanan bu sud 10 awgustda çenli ýyda tesirildi. Leyla Yunus 2014-nji ýylyň iýul aýyndan bäri tutsuk astynda saklanýar. Onuň adamsy Arif geçen ýylyň awgust aýynda tutsuk edilipdi. Bir ýyla golay wagtlap aýrylykda tutsuklukda saklanan Leyla we Arif Yunus 15-nji iýulda birinji gezek Bakuda geçirilen sud dinlenşigine bilelikde eltildiler. Olaryň ikisiniň de saglyk ýagdaýy yaramady. Olar tutsuklukda özlerine kadaly medisina kömeginiň berilmeýändigini aýdýarlar. 59 ýaşly Leyla we onuň 60 ýaşly adamsy Arif Azerbaýjanda tutsuk edilen aktivistleriň, jurnalistleriň we hökümet tanqidçileriniň 14 çösüniň arasynda. Adam hukuklaryny goraýjy toporlar bu tutluň prezident Ilham Aliýewiň närazylyk bildirýänleri semetmek boýunça alyp barýan çäreleriniň netijesini aýdýarlar. Leyla we Arif Yunus özlerine ýönkelýän aýplamalaryň syýasy maksatlydygyny taýýarlar. Geçen ýylda Leyla Yunusyň 2 aklawçysy sud işine gatnaşmakdan mahrum edilipdi. Olara Yunusy gorap çykyş etmek Azerbaýjanyň häkimetleri tarapyndan gadagyn edilip, munyň sebäpleri düşündirilmeýändir. Leyla Yunus Bakuda Parahaçylyk we Demokratiýa boýunça institutyň esaslandyrjy müdiri. Ol ençe ýylyň dowamında adam hukuklaryny goraýjy ermeni aktivistler bilen ýüzeyüz diplomatiýasyna aktiw gatnaşyp gelipdi. Hormatly dinleyijiler, kärdeşim Sehrany dinlediňiz. Krut Accountability Guramaty 5-nji awgustda Aşgabatda tanymal türkmen atşynasy Gelli Käriyewň maşgalasyna hüjüm edilendigini, şeýle-de olaryň ýurtdan çykmagyna ýol berilmeýändigini habar berýär. Şeýle-de gurama Gelli Käriyewň 2002-nji ýylda galp aýplamalary esasynda 6 ýyl türme tutuklugyna hökm edilendigini, emma 2007-nji ýylda günäsi geçilen hem bolsa ýurtdan çykarylmaýanlygyny ýazýar. Temany kärdeşim gözel dowam etdirýär. Geldi Käriyewň maşgalaty 5-nji awgustda Türkmenistandan gaýtmagy tinançanda zorlukly hüjümlere tedewar boldy diýip adam hukuklaryny goraýjy Krut Accountability Guramaty ýaýradan beýannamasynda ýazýar. Meşhur ahal tekatlary boýunça bilermen Geldi Käriyewň we onuň maşgalaty esasy hukuklarynyň biri Türkmenistanyň daşyna çykmak hukugundan mahrum edildi diýip maglumatda Geldi Käriyewň saglyk kemçiliginiň bardygy we onuň ýurtda ýyzarlanýanlygy bellenýär. Habar berilişine görä aeroporta gaýtmakdan bir ulag Geldi Käriyewň 14 ýaşly gyzy Safiýany hakmaga tinanşypdyr. Netijede onuň daýdasy Yelena Serebryanik birnäçe şiket alypdyr. Geldi Käriyewň Safiýa Käriyeva we Yelena Serebryanik Aşgabatyň aeroportuna barmagy taýýarlanyp, golaýdaky dükanyň zerur zatlary satyn almak üçin baranlarynda uly awtoulog köçeden öwrülip göni Safiýa tarap sürüpdir. Onuň daýdasy gyzy gaptaly iterip zarwany öz üstüne aldy diýip maglumatda Geldi Käriyewň 2010-njy ýylda ýurdy terk edip Birleşen Ştatlarda ýaşaýan ogly Dawudyň öz dogany barada aýdan sözünden sitata getirilýär. Häkimetler oňa 2014-nji ýylyň ýanwar aýynda maşgalamyz ýurdy terk etmäge ilkinji ýadak tinançanda hüjüm etdiler. Hüjümüň netijesinde onuň bu süňkü döwüldi. Bolsa meniň kakym üçin tinançyklary bet etmek barada ýakymsyz bir duýduruş bolupdy. Häzir ol ýene bir ýadak tinançdy. Meniň kakym Türkmenistan üçin ören köp gowluk etdi. Indi olar oňa şeýle zatlar edýärler diýip Dawud aýdýar. Krut Accountability Guramatynyň maglumatynda habar berilişine görä Käriyewň maşgalaty 5-nji awgustda ýüzbe-ýüz bolan wakalaryň täsirleri astynda Moskwa uçmak üçin aeroporta barypdyr. Käriyewň we onuň maşgalaty Awrelatçylyk bileleşigi Long Riders Guild Guramaty tarapyndan Şwetsariýa çağryldy. Käriyewň bu bileleşigiň agzasy Safiýa we Yelena Ortiýetiň raýatlary Käriyewä Ortiýetiň uzak möhletli ýürüýte wizasy berildi. Aşgabatyň aeroportunda serhet resmiýetleri olaryň uçar biletlerini ret edip möhür basdylar we olary ýyzyna öwürdiler diýip maglumatda aýdylýar.
Geldi Kərizow ahal tekatlaryny gitmek hopundan saklap galmak boýunça işleri bilen Türkmenistanda we onuň daşynda meşhur ahal tekatlary Türkmenistanyň milli simboly gerbiň merkezine tutýar we prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň daşary ýurtly resmiýetleri we döwlet baştutanlaryna gowşurmagy iň halaýan sowgadyr diýip maglumatda özünden öňki prezident Niýazowyň bolşaýaly Berdimuhammedow hem özüne atçylygy iň belet bilermen hökmünde garalmagyna buýsanýar. Ol Kərizowa bäsiz hökmünde seredip onuň ýurdun daşyna çykmagyna ruhsat bermez diýilip Crowd Accountability guramasynyň beýannamasynda bellenýär. Kərizow 2002-nji ýylda tutsak edilipdi we geleňsizlikde hem wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanmakda galp aýyplanyp 6 ýyl türme tutsaklygyna hökm edilipdi. Suwtdan öňki derňew soralşygynda Kərizowyň ýürek agyrysy tutdy. Onuň bedeniniň çep tarapy ysmaz boldy. Türmede oňa maşgalaty bilen duşmak ençimede kiret edildi. Ol kemsitmelere hem gynamalara sebäp boldy diýilip adam hukuklaryny goraýjy Crowd Accountability guramasynyň maglumatynda ýene şeýle diýilýär. 2006-njy ýylda ol owadan depe türmesine geçirildi we agrymynyň 60 kilogramy ýitirdi. Onuň saglygy agyrlaşdy. 2007-nji ýylyň oktýabrynda Kərizow amnistiýa düşüp türmeden boşadyldy. Şondan bäri onuň emlägi elinden alındy. Özü we maşgalaty häkimetleriň ýygyderli gözegçiliginde we basyş astynda saklanýar. Gelde we onuň maşgalatyna zerur medisina kömeginden ýüz öwürlýär diýilip geldi Kərizow arada Crowd Accountability guramasynyň ýaýradan maglumatynda bellenýär. Şeýle-de maglumatda aýdylyşyna görä 2 awgustda geldi Kərizow Moskwa tarap uçar biletlerini satyn alan güni Aşgabatyň köçesinde hem zorlukly hüjüme sebäp edilipdir. Hüjümçi provokasiýa etmäge synanyp ony siltäpdir we zorlukly haýwatlar atypdyr. Munyň öňü sirasynda Kərizowyň orsiýetiň wizasyna eýe bolan günniň ertesi Milli Howpsuzlyk Komitetiniň resmiýetiniň ýanyna baryp hatda prezident ölen bolsa da Kərizow ýurdy terk edip bilmez diýendigini Crowd Accountability habar berýär. Türkmen häkimetleriniň Kərizowyň ýurdun daşyna çykmak barada ýüzlenmesini ret etmesi adam hukuklaryny gödek depeleýär. Maşgala ýöne özleriniň erkin siýagat etmek hukugundan peýdalanmagy üçin zorluga we gorkuzmalara sebäp boldy. Türkmen hökümeti geldi Kərizowa we onuň maşgalasyna Türkmenistany terk etmäge derhal we şertsiz ýol bermeli diýip Crowd Accountability guramasynyň ýerine ýetiriji müdiri Kate Waters guramanyň beýannamasynda aýdýar. Hormatly dinleyijiler, kärdeşim gözelliňlediňiz. Azatlyk radiosu geldi Kərizowyň ýurtdan göýberilmezligi bilen bagly Türkmenistanyň çykmagyň kynçylyklary barada ýürüýte forum açdy. Şol foruma goşulanlaryň köpüsiniň pikirine görä, türkmen häkimetleri ýurtdan çykýanlar, ýurda gaýdyp gelýänler üçin azat ýurda gelişmeýän emel kynçylyklar döredýärler. Mysal üçin Erkin Seydi fatly okujymyz Facebookda bu arada şeýle ýazygy galdyrypdyr. Meniň bir agam gyýyzyny ýany bilen alyp okuwa ýerleşdirmek isledi. Emma bir resmi ýyllaşymyz oňa gyýyzyny satmaga alyp barýarsyňmy diýipdir. Erkin Seyidow adamlaryň öz sagasy üçin işläp pul toplaýanlygyny, olary okatjak bolýanlygyny, emma şeýle kemsitmäge çydamaly bolýanlygyny, sebäbi olaryň mundan beterine hem uçuraýanlyklaryny aýdýar. Hormatly dinleyijiler, siz hem azatlygyň forumlaryna goşulyp, azat pikir aýtmak azatlygynyň peýdalanmagy çagyrýar. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, bugun gaýgyly bir habarymyz hem bar. Türkmenistanyny tanymal şahyr, terjimeçi Kakabay Gurbanmuradow aradan çykdy. Ol ertir 7 awgustda topraga berilär. Biz tanymal şahyryň ömrü, dörejiligi barada Şwesiýada ýaşaýan kärdeşi Akmuhammed Gölsapar bilen söhbetdeş boldyk. Akmuhammed, Türkmenistanyň bir gaýgyly habar gelip boluşdy. Türkmenistanyny tanymal terjimeçi şahyr Kakabay Gurbanmuradow aradan çykypdyr. Siz Kakabaýy ýakynyň tanıyan adam hökmünde onuň dörejiligi barada näme aýdyp biljek? Kakabay Gurbanmurad ören zihinni tercümesidir. Ören gow şahirdi. Ol ören işenir tercümesidir. Ol Vasili Ýanyň trilogiýasy bar, dünýä belli. Çingizhan, Baty, soňky deňdeşenli diýen ýaly şol 3 kitapdan ibarat romanlarynyň hemmesini terjime eden Kakabay Gurbanmurad. Spartagy terjime eden şol. Ol 1945-nji ýylyň 9-njy maýynda doglan. Hani şunam ol dünýäden ötdi.
70 yaşını doldurup ine 71 yaşının içine dünýeden ötdi. Kakvay Gurwan Murat bilişmediýal Sowet ýyllaryna terjimeçilik bilen şahirlik bilen tanymarlyk kazandy. Eýsem garaşsyzlyk ýyllaryna Kakvay Gurwan Muradowyň dörejiligi nähil boldy? Garaşsyzlyk ýyllarynda da Kakvay Gurwan Murat ören öňümli işleyen terjimeçileriň biri. Onuň edýän terjimeleri soňky döwürlerde Dünýä Edebiýaty jurnalyna köp çap edildi. Ol türkmen okuyucularını şol daşary ýurt edebiýaty bilen tanıştyrmagyny dowam etdi. Akmuhammed, indi siziň pikirinizçe Kakwaýyň dörejilik mirasy babatda näme edilmeli? Soňky döwürlerde Türkmenistanda kitap çykarmagyň çäklendirilmegi bilen bagly Kakwaý ýaly adamlaryň eserler kitaplary gereginçe ile ýetirilmeýär diýen gurrunlarym bar. Doğrudur, elbette halk aýtsa galp aýtmaz diye Türkmenistanda häzir kitap çykarlyşynyň uğru ýok. Ýöne bu Kakwaý Gurwan Muradyň dörejiliğine degişli bolmaly beýle çäklendirmeler. Sebäbi näme üçin diýsen Kakwaý Gurwan Murad diňe bir özi ýazman, ol dünýä edebiýaty bilen türkmen okuwçylaryny tanıştyrýar. Şoň üçin Kakwaý Gurwan Muradyň eden terjimeleriniň hemmesiniň çykarylmagy gerek. Onuň dörejilik mirasyny öwrenmek hem tertipleşdirmek üçin ýürüýte komissiýa düzülse resmi derejede hem de oň henide çenini öýdiri çap etdirip ýetişmedik terjime kitaplarym çap edilip okuwçylara ýetirilse ol ören uly baýlyk bolardy türkmen edebiýaty üçin. Goý Kakwaýyň jaý jennetde bolsun hem onuň dörejiligi geljekde de ýaşasyn Türkmenistanda. Akmuhammed Gelsapar gepleşigimizde gatnaşyp beren gurruňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun. Gepler Azatlyk Radio hormatly dinleyijiler, habarlar günnelik programmamyzy dinleýärsiňiz. Türkmenistanda şu ýyl asyryň iň ysy günleri hasap alındy. Aslynda türkmen tomsy her ýylym ysy. Emma soňky ýyllar ol ýerde pürli türkmen ysysynda çydamajak agaçlar ekmek ýoň boldy. Şol wagtda lewapdan oşan habarlara görä, ysy howada Amy derýanyň kenaryndaky toraňy tokoýlarynda hem ýangyn nöräp, ýüzläp agazyň başyna ýetýär. Gowy ýerli habarçymyz Osman Haliýewiň iýeren maglumatyny bilelikde dinläliň. Geçen heptede Amy derýanyň çep kenarynda garaşsyzlyk etrawynyň çägindäki jeňgelde ýangyn ýüze çykyp, toraňy tokoýlygynyň 10 hektardan gowragy ýandy. Şu günler düýbi yanan tokoy agaçlarynyň gurap ugrandygyny görmek bolýar. Bu derýanyň kenaryndaky tokoy jeňgellerde dören ýanygynyň ilkinjisi däl. Ol ýerlere aýlanyp gören adamyň gözi her ýerrekde. Ağaçların yanıp karalıp duran yerlerinin en çemesine gözü düşýär. Tokaýçylar guran yaprakların üstüne söndürülmän taşlanan çilimin de yangının döremegine sebäp bolýandygyny aýdýarlar. Tebigaty goramak, tokay hojalygy işgärleri yangınların öňüni almak üçin yeterli çäre gören oklar diýip yerli ýaşaýjylardan özüni islam diýip tanadan bir ýigit gürrüň berdi. Wagtal ýüze çykyp durýan yangınlar tokaýlaryň depesinden ýinýän ýeketäk betwagtçylyk däl. Uzunlygy 1400 kilometrden gowrak bolan Amy derýanyň deň ýarysyndan gowragy Türkmenistanyň çäklerinden akyp geçýär. Ýaşy 70-80den geçen adamlar onuň kenarlaryndaky tokay jeňgelleriň ýok edilmeginiň baryp Soýuz döwründe geçen asyryň 60-njy ýyllaryndan başlanandygyny aýdýarlar. Aslynda kenara golay ýerleşen ýerler kolhozlara berkitilmedik. Ýöne ýokardan berilen görkezme esasında tokaýlary ýykyp yerine kovaça ve beylek ekinleri ekmek şol yıllardan başlanıptır. Yurt garaşsız olan hem bu iş devam ettiriliptir. Şu günler deryanın kenarlarının köp yerinin yalanaç kalındığını görmek bolýar. Käbir yerlerde onun hanasına çenli ekin meydanlarına öwrilipdir. Yerli tebigaty söýjiler hakyky tokaýlary diňe farap, seydi, darganata etraplarının çäklerinde görmek bolýandygyny. Çünkü olaryň Amy derýa döwlet goraxanasy tarapyndan goralýandygyny aýdýarlar. Goraxana diýişli ýerler 49 000 hektardan gowrak. Ýöne onuň tokoy bölegi ujypsyz, köp bölegini Kızılgın çöl tutýar. Özüni almaga diýip tanadan yerli geografiýa mugallimy aslında deryanın kenarlarındaky tokoylaryň barsynyň goralmalydygyny aýdýar. Çünkü olarda dürlü ösümlüklerin, kırımsı ve ulagaçların 61'si ösýär. Mörmejeklerin ve hayvanların onlarçası mesken tutandır. Mugallimyň tasdiklaýşyça, tokaýlaryň ýok edilmegi deryanyň suwunyň buğaryp, yere siňip azalmagyna sebäp bolýar.
ösümlüklerin we ağaçların köklerinden saplanan kenarlar arkaly deryanın suwunun yerin asty bilen uzaklara ýaýramagına, yer asty suwlaryň ýokary galmagyna getirýär. Soňky ýyllarda Türkmenistanda tebigaty goramak boýunça kanundur kararlaryň ençemesi kabul edildi. Her ýylyň bahar we güýzünde tutuş ýurt boýunça bağ ekmeğin bir aylığı geçirilýär. Muňa garamazdan tebigi tokaýlary geljek nesiller için gorap saklamak barada yeterlik iş geçirilenok diýip ýaşulyk geografiýa mugallimy Alym ağa sözüniň soňunda aýtdy. Hormatly dinleyijiler, Lewapda habarçymyz Osman Harlyň dinlediňiz. Bu temadan Adatlyk radiosynyň web saýtyna ýürüýte fotosergi hem çap edildi. Adatlygyň saýtyna gelen suratlarymyzy görüň, söhbetlere goşulyň. Gepler Adatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanda täze okuw ýylynyň bir ay öňünden mektep ýarmarkalary açyldy. Enatalar çağalaryny mektebe taýýarlaýarlar. Ýöne türkmen mekteplerinde çağalaryň egin eşikleri bilen wagyl çykarylýan täze hokkolar, goly uky maşgalalary bir topar maliýe kynçylygyny goýýany çalym edýär. Bu arada Aşgabatda habarçymyz Murat Gurbanyň maglumatyny bilerekde dinläliň. Aşgabatda täze okuw ýylynyň öňü sirasynda mektep bazarlary açyldy. Bu bazarlaryň ýerlerini teke Ors we Altyn asyr ýazarjylyk bazarlaryny görmek bolýar. Paýtagtyň uly köçeleriniň käýerleriniň uğurlaryna hem mektep bazarlary gurnalýar. Ýürüte pavilyonlar gurnalyp döwredilen bu sewdany kotlaryna mektep okuwçysy üçin ähli okuw esbaplardyr. Egin eşikleri var, depterlerdir, günneliklerin ve umumy depterlerin dürli görnüşlerini görmek bolýar. Paýtagtdaky häzirki döwredilen mektep bazarlardaky haýytlaryň assortimentindan hem-de haýytlaryň bahalarynyň şen tutup aýdylsa, 1-7-nji klas agalaryny okuwçyny mektebe geyindirip okuw esbaplaryny üçin etmek üçin ortaça 380-450 manat töweregi pul karşılamaly boljak. Mektep bazarlaryna oglan okuwçylaryndan talap edilen hili boýunça pes ýa-da ýokary bolmadyk orta hili egin eşik üçin 280 manat töweregi pul harj etmeli. Hili boýunça gowrak diýip hasaplanan Türkiýede öndürilen kostyum balagyň bahasy 100-150 manat, köýnegi 30-35 manata satmalyk bolýar. Kögüşi bolsa 40-45 manatdan tapyp bolýar. Tahyýalary 10 manada satmalyk bolýar. Bundan başga da mektep sport egin eşigini 50 manatdan, sport kasowkasyny 20-30 manatdan, rahmet formasyny bolsa 10 manatdan satmaly. Şeýlelikde hili boýunça orta derejedäki egin eşig üçin 1-7-nji klaslarda okuyan oglan mektep okuwçysyna ortaça 280 manat harj etmeli. Gyn mektep okuwçysy üçin sarp etmeli puluň möçberi hem oglanlaryň kabaly. Olaryň köýnekleri üçin 30 manat, fartuklaryny 10 manat, tahyýany 15 manat, kostyumlaryny 30-40 manat aralygyna satmalyk bolýar. Kögüş üçin bolsa 30-40 manat harj etmeli bolar. Gyýlar hem edil oglanlaryň kyýaly sport we rahmet egin eşiklerini satmaly. Bu egin eşikleriň bahasy hem oglanlaryňkydan öden tapawut etmeýär. Şol bir wagtda mektepleriň okuwçylaryndan talap edýän ýörükde egin eşikleriniň maşgalalaryň köpsiniň büdjetini agram salýandygy aýdylýar. Özüni Aýsultan iptandan paýtagtly ýaşly anyň aýtmany görä mektep sewdasy her ýyl bergi etmäge mejbur edýär. Onuň maşgalasyny diňe adam işleýär. Aýsultanyň adamsynyň alýan aýlygy 100 manat töweregi. Onsoň 3 çağan mektebe ulaşjak bolsaň ol aýlyk yetmeýär. Tanış bilişlerden kardalmaly bolýar diýip Aýsultan aýdýar. Elbetde ýaşy ulrak mektep okuwçylarynyň mektep formalarynyň bahalary ýokarda aýdylan nurtlardan azyndan ýarym esse ýokary. Mektep okuwçylarynyň okuw esbaplary barda aýdylanda depteriň bahasy 30 tenge. Umumy depteriň bahasy bolsa hili we sahypa sany boýunça 5-10 manat aralygynda. Günneliklerin bahasy 5-10 manat aralygynda. Mektep okuwçylarynyň rüksaklarynyň bahalary 20-40 manat aralygynda. Umman okuw esbaplary üçin her bir okuwça 100 manat töweregi pul harj etmeli. Özü ýurtda öndürilen mektep esbaplarynyň sany köpelýändigine garamazdan olaryň bahalary daşary ýurt öndürjülerininkinden gymmat. Mysal üçin Türkmenistanda öndürilen adaty depteriň bir sanynyň bahasy 40 tenge bolsa, Orset ýa-da Belarusda öndürilen depteriň bahasy 30 tenge. Türkmenistanda öndürilen umumy depterleriň bahasy hem 7-8 manat bolsa, daşary ýurtlarda öndürileniň bahasy 5 manatdan aşanýar. Düňkü açylan mektep bazarlary adyny alan mektep haýytlarynyň we okuw esbaplarynyň sewdasynyň mövsümi sentýabr aýynyň ortalaryna çenli dowam eder. Mektep bazarlary ýurt boýunça 1 million gowrak mektep okuwçylaryny geyindirmeli. Zerur okuw esbaplary bilen üçin
mümkin etmeli. Hormatly dinleyijiler, bu temadan video reportaj hem tayarladık. Onu websaytymyzdan görüp bilersiňiz. Indi Demirgazyk Owganstana nazar aýlalyň. Şuň gün orta Owganstana ýykylan harby diktorda 17 adam helak boldy. Şeýle de ýurt boýunça 90 golay jeňçiniň öldürilenini gaýdylýar. Owgan howpsuzlyk güýçleri Sarpul welaýetinde hem jeňçilere garşy harby kampaniýa geçirýär. Temany Kawulla kawarçymyz Şaýmerdan ul Muradi dowam etdirýär. Demirgazyk Awganistanyň Serpil welaýatynyň Kohistanat adly etrabyny jeňçiler 10 günden basyp alypdy. Etraby Talibandan ýerine gaýdyp almak üçin harby operasiýanyň başlanandygyny Awgan resmileri aýdýar. Şonuň üçin Awganistanyň içeri işler ministriniň ornmasary general Ekramiddin Ýawar Serpil welaýatyna sapar etdi. Kohistanat adly etrabynda hüjümçilere garşy harby operasiýanyň başlanandygyny Ýawar aýtdy. Talibana garşy görüşde hawa güýçleriniň hüjüminiň netije berendigini ol belläp geçdi. Fatay hawayam manaray hawayra madda qismaty Kohistanat ajram dadım. خوب şirake Jewzanya Balyk welaýatynyň Serpil welaýatyna gara ýol arkaly barmagam ören howply. Bu ýolda halka ölüm howpynyň awanýandygyny ýollagçylar aýdýar. Serpil Jewzan şaýolunyň howpsuzlygyny üpçün etmek üçin harby bölümiň döredilýändigini ornmasar aýtdy. Kohistanat adly etrabynyň jeňçilerden ýerine gaýdyp alınjakdygyna ol umyt bildirdi. Muhammed Alamma Suley Şarak Mayjat Kadim Jadidan ameliyat surat giriftam mutmain hastun Kohistanata işgal xaat kardım. Ýöne harby operasiýanyň netijeli bolmandygyny ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Kohistanat adly etrabyň bir obasynam Awgan güýçleriniň heniz jeňçilerden ýerine gaýdyp alyp bilmändigini ma'lum edýär. Serpil welaýatynyň hakimi Abduljabbar Hakbynyň aýdysyça, Serpil welaýatynda Merkezi Aziýaly militanlar ýerleşipdir. Kohistanat adly etrapda Özbegistanyň Islam harekatynyň agzalary mine ýasaýar. Olar uruşlarda gatnaşýar diýip hakim aýdýar. اتباع کشور ازبکستان که اون مخالفین ازبکستان است ولسوالی کوهستانات در اونجا مین میساخت. Serpil welaýatynyň 7 etrabı var. Sozmagala adly etrabynyň obalaryny jeňçiler arada basyp alypdy. Kohistanat etrabynda jeňçileriň harby merkez döredendigini Serpil welaýatynyň Balxab adly etrabynyň hakimi Abdulgany Ibrahimi aýtdy. Kohistanatdan Serpil welaýatynyň böleki etraplaryna da jeňçileriň waham salýandygyny hakim öňe sürdi. Awganistanyň Gorunmak ministrliginiň sözçüsi general döwlet weziri bolsa, jeňçileriň bir näçe etraby basyp almagynyň mesele däldigini aýdýar. Etraplary basyp almak bilen jeňçileriň hökümet üçin kynçylyk düredip bilmejekdigini ol nagtaýar. ولسوالی را میگیرن اینقدر قابل تشویش نباشه اونها اینقدر قویستن که برای حکومت چلنج زیاد باشه. Emma soňky ýyllarda Demirgazyk Awganistanda howpsuzlyk şertleri görülip eşidilmedik derejede yaramazlaşdy. Faryab welaýatynda vice-prezident general dostum Hut özi jeňçilere garşy harby görüşe ýolbaşçylyk edýär. Şoňa garamazdan Türkmenistan bilen serhetleşen Faryab welaýatynda ýagdaý kadalaşmandyr. Talep seweşjilerini we çet ýurtly militanlary basyp alan sebäplerinden ýa serpikdirmek Awgan güýçlerine başartmandygyny ýerli resmiler aýdýar. Şaýmerdan ul Muradi, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, Sowet rejiminiň aýlgançylyklaryny ilkinjileriň biri bolup açyp görkezden. Iosif Stalin'in dolan nurşatsyna aslygy gyrgynçylygy size war edilen adamlaryň günwatarly tanymal sene ýazgysynda öwrülen Anglo-Amerikan taryhçysy Robert Conquest 3-nji awgustda Kaliforniýada 98 ýaşynda aradan çykdy. Azatlygyň çeşmeler sahypasynda biz taryhçy barada ýörüýte makala çap etdik. Şol makalany dinlemäge çagyrýarys. Şunun bilen habarlar gündeligimiziň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi sağlar kesme bilen dowam etdirýär. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.